Muhammet Sany sungy bilen peýda eýledi. Desti gudratyndan boldy Muhammet. Dilin Hak zikrine şeýda eýledi. 70 mün ýyl sena kyldy Muhammet. Tawus guş suratly, bitilmiş jany, Deprenmeý Hak diýip, çekdi jepany. Müň ýylda bir depräp, silkinip sany, Göwher gözlerinden sildi Muhammet. Dünýä geldi geçdi päkize göwher, Tufaýlyndan jahan boldy münewwer. Meleýmin farah, surur anwar, Jahan bazaryna saldy Muhammet. 124 mün pygamber geçdi. Olar geçdi, muňa nobat ýetişdi. Enesi garnyndan zemine düşdi. Waý ymmatym diýip, galdy Muhammet. Kun diýip emretdi, dünýä peýekun. Barça janlar peýda boldy o şol gün. Kimseler beg oldy, kimseler zebun. Barçasyndan magfy galdy Muhammet. Bir gün Muhammet perzendin söýdi. Mübärek adyny Ibrahim goýdy. Ýa ogluňdan, ýa ymmatdan geç diýdi, halap ymmatlaryn aldy Muhammet. Elmydam din öýün ymarat eýläp, Käbe Beýtullany zyýarat eýläp, Sebbaby barmagyn yşarat eýläp, Aýny du tarapa böldi Muhammet. Ebu Jehil bilen çoh-çoh söweşdi. Kapyryň janyna otlar tutaşdy. Kapyra tyg urdy, din ýolun açdy. Yslamyň gylyjyn çaldy Muhammet. Hak perman gönderdi Resul Emine. Kuwwat bersin diýdi yslam dinine. 63 ýyl patyşah boldy zemine, Dünýä meşhur bolup doldy Muhammet. Ymmatym diýip janyn pida eýledi, Özüni eşretden jyda eýledi, Eziz ömrün ýyglap eda eýledi, Jan berer halatga geldi Muhammet. 40 oglan eneden bir günde boldy. Içinde Muhammet äleme doldy. Kyrklar han göterdi, patyşa boldy. Fath edip jahany aldy Muhammet. 40 oglan han sen diýip aýagyna düşdi. Mende engam ýok diýip gollaryn açdy. O şol sagat tut hem gögerdi, bişdi. Mugjyzyn äşgäre kyldy Muhammet. Nepes diýr, okyr men hamdy senany, Pygambere durut 100 000 dogany, Ymmatynda dagdan agyr günäni, Magraçda ýazygyn ýülli Muhammet.